Türkmenistanyň hökümeti 2-nji jahan uruşuna gatnaşan Türkmenistanyň uruş veteranlaryny we uruşda wepat bolan eskeriň ýany ýoldaşyna 200 manat meçberini pul howadyny gowşurýar. Türkmen hökümetini ýakynlygy bilen tanalýan türkmenportal.com neşri Russiýanyň döwlet medeniýetine salgylanyp Aşgabatyň Pushkin adyna Türkmen Rus mekdebiniň territoriýasyna 9-njy may ýeňiş gününe bagyşlanyp ölümsizler polka atly ýürüýüş geçirilendigini habar berýär. Azatlyk radiosynyň Twitter'däki habarçylary ýurtda ýeňiş gününiň dawaraly beýlenilmeýändigini habar berýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet medeniýeti Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň ýeňiş bayramy münasibetli daşary ýurt liderlerine we raýatlaryna şol sanly Türkmenistany bilen gutlawyny heniz çap etmedi. Kremliň beýanatyna görä Putin öňkü bir näçe Sowet ýurtlary bilen bir hatarda Ukrainanyň özlerini Donetsk Halk Respublikasy we Luhansk Halk Respublikasy adlandyrýan ýöne Russiýadan başga dünýäniň hiç bir ýurt tarapyndan ikrar edilmedik sebäplerini hem öz başdak ýurtlaryň hataryna gutlady. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti 9-njy maýda uruşdan gaýdyp gelmedik türkmenleriň hatyralanjakdygyny we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyna gül goýjakdygyny habar berýär. Bu ýyl 2-nji jahan uruşuna gazanlan ýeňişiň ýyl dönümi Russiýanyň Ukraina esasy çözýän wagtyny belenip geçilýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine görä prezident Serdar Berdimuhammedowyň 6-njy maýda gol çeken fermanyna laýyklykda welaýatlaryň, şäherleriň we etraplaryň häkimlikleri ýeňişiň 77 ýyllygy münasibetli uruş veteranlaryna şeýle hem uruşda wepat bolan eskeriň ýany ýoldaşyna 200 manat meçberde pul sowadyny hemde gymmat bahaly sowatlary dawaraly ýagdaýda gowşurmagy borçly edildi. Hökümetçi Türkmenportal.com neşri ýeňiş bayramy münasibetli Aşgabatyň Pushkin adyna Türkmen Rus mekdebine geçirilen ölümsizler polka atly çäräniň Russiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň başlangyjy bilen geçirilendigini habar berýär. Azatlyk radiosynyň Türkmen awatdaky habarçysy ýeňiş güni münasibetli şäheriň bir taraplyk teýilgähindäki Baky ot ýadygarlygyna 9-njy may güni ýerden saat 9-da gül desteleriniň goýulandygyny habar berýär. Lewap welaýatynyň administrativ merkezine polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň işgärleri ýeňiş günü münasibetli bayramçylyk uniformalaryny giyipdirler. 9-njy may döwlet tarapyndan bayramçylyk elan edilse-de dynç günnäl iş gününi Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan habar berdi. Türkmenportal.com neşriniň maglumatlaryna görä 1941-1945-njy ýyllarda 300 miňden gowrak türkmen söwüşleri gatnaşdy. Bu aralykda Kreml Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň daşary ýurt liderlerini we raýatlaryny ýeňişiň 77 ýyllygy münasibetde gutlanyny habar berýär. Kremliň beýanatyna görä Rus lider bir näçe öňkü Sowet ýurt bilen bir hatarda Türkmenistana ýeňiş gutlawlaryny berdi. Kreml gutlawy bilen ülkeleriň hataryna özlerini Donetsk Halk Respublikasy we Lugansk Halk Respublikasy adlandyrýan ýöne Russiýadan başga dünýäniň hiç bir ýurdu tarapyndan ikrar edilmedik Ukraina sebäplerini hem sany bogoşdy. Russiýa bu sebäpleri Ukraina goşun girizmeginiň öň ýany ikrar etdi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti Putiniň gutlaw hatyny 9-njy may güni Aşgabat wagty bilen saat 5-e çenli heniz çap etmänini adatça TDH daşary ýurt liderleriniň gutlawlaryny bolşýaly çap edýär. Ýöne TDH prezident Berdimuhammedowyň sözlerine salganyp ýeňişiň 77-nji ýyl dönüminiň türkmen döwletiniň durmuşyna möhüm ähmiýetli syýasy wakadygyny, şoňa görä de olaryň ýokary derejede geçirilmelidigini aýdanlygyny habar berýär. Ýyllaryň tejribesinden belli bolşuny görä Türkmenistanyň uruş veteranlaryna olaryň ýygyny ganunlary prezidentiň adyndan ilip berilýän ujuýpsyza sowgatlarym adatça büdjet edaralarynyň işgärleriniň hasabyna berilýär. Azatlygyň Balkan sepetine habarçysynyň maglumatyna görä Türkmenmaşyda polisiýa bölümlerine we beýleki büdjet edaralarynyň işgärlerden 1941-1945-njy ýyllaryň uruşuna gatnaşan veteranlary, olaryň ýygyny ganunlary, tyýylda zähmet çeken raýatlara beriljek sowgatlar we ýeňiş güni münasibetli geçiriljek çäreler üçin 100 manatdan pul ýygnaldy. İşgärleriniň pul ýygnalan edaralaryň arasyna nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumy, şäher jemaat hojalygy edarasy, bilim we saglyk edaralary, banklar we maliýe edaralary bar. Türkmenistana uruş veteranlarynyň takyk sany baradaky maglumatlar elýeteli däl. Ýöne iň ýaş uruş veterany çeni bilen häzirki wagtda 95 ýaşynyň içinde bolmaly.